Sany senelerin bellenýän günlerine gazynylan ýeňis bayramçylygy öz başy sowgat boldy. Dünýäniň bir näçe döwletinden toporlaryň gatnaşmagy Aziýanyň birinjili urnaky ýaryşyň ýokary derejesini öpjedi. Ençemegede halkara derejesinde belen sepketleri eýlen turgunlar bilen deň derejede bäsleşen peýalwanlarymyz garşydaşlarynyň köpüsini ýeňme başardylar. Aziýa çempionatyna iýleşýämiz altyn medalyň 5-sini, gümüş medalyň 4-süni eýlediler. Milli ýygynyň agzasy Türkmen Döwlet Binagara Guruluş Institutynyň talebi Mekan Nurberdiýew 70 kilogram agramda çykyş edip alış görüşüňem nusgawy hem erkin usuly boýunça altyn medal eýledi. 80 kilogram agramda çykyş eden Ahal vilayet polisiýa müdürlüğiniň işgäri Filap Erdinuriýew nusgawy usuly altyn medala munasip boldy. Türkmen Döwlet Mali Institutynyň talebi Any Gurban Allaberdiýew 90 kilogram agramda çykyş edip erkin usuly altyn medal eýledi. 100 kilogramda çykyş eden Gorunlyk ministriniň eskeri peýalwan Gurban Gelliýew nusgawy usuly altyn medala munasip boldy. Turgunlarymyzyň beden sepketleri eýlemegi sportda ýokary netijelerge gadarmak boýunça hormat prezidentimiz tarapyndan öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýänini äşkar edýär. Peýalwanlarymyzdan gadanan ýeňişleri türkmen sportunyň awraýyny belende götürdi. Sporty höwetlendirmek we gollamak meselelerini aýratyn ünlüs vermek bilen Türkmenistan halkara sport hereketini ösdürmäge sallamly goşmaga çalışýar. Munyň özi halklaryň ýakynlaşmagynyň bütün dünýäde parahatçylyk, dostluk we oňun hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny potolandyrmagyň möhüm şertidir.